bir musulman dogurmy şeýle sorapdyr. Assalamu aleykum. Ölen adamlaryň adyndan sadaka berseň bolýarmy? Şonuň hökmi nähili aýdyp berseňiz diýip sorapdyr. Wa aleykum assalam we rahmetullahi we berekatuh. Musulman doganlar sadaka berip sogabyny öten geçenlere bağışlamaga dinimizde ruhsat berilýär. Aqida kitaplarymyzdan Al-Aqidatu Tahawiyya da şeýle diýär: "Wa fi du'a'il ahya'i wa sadaqatihim manfa'atun lil amwat." Diýrilerin ölüler üçin eden doga dileglerine we olar üçin beren, ýani diýrilerin ölüler üçin beren sadakalaryna ölüler üçin peýda bardyr diýär. Ýani ya Allah, falan benne rahmet et, günahyny bağışla, mekany cennet bolsun diýip Allah Taala'dan dilek etsek musulman doganlar ölülere peýdasy bar. Şonuň üçin bir musulman dünýäden gaýdanna arkasyndan cenaza namazy kılynýar we cenaza namazynyň içinde Allah Taala'dan şol bende üçin dilek edilýär. Bu edil şonuň ýaly musulman doganlar sadaka berip sogabyny ölülere bağışlasak, şol sadakaň sogaby ölülere barýar. Sadaka berip ölülere sogabyny bağışlamagyň dogrulygynyň delilini aýdyp geçsek musulman doganlar bu barada bir näçe hadis bar, sahih hadisler bar. Mysal üçin Buhari, Muslim'de Aýşe radiyallahu anha enemizden haber berilen hadiste şeýle diýilýär: "Enne rajulan eten-nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem. Qal: Ya Resulallah, inne ummi uftilatat nafsaha ve lem tusi ve azunnuha law tekallamat tasaddaqat. Afalaha ajrun in tasaddaqtu anha?" Qala: "Na'am." Bir adam gelip, bir sahaba gelip Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme şeýle diýär: "Ya Resulallah, ejem duýdansy dünýäden gaýtdy we hiç zat wesiýet edip yetişmedi. Eger gurlap yetişen bolsady sadaka bermegi wesiýet ederdimkä? Şona aýdardymka?" diýip kirlenýän diýip aýdýar. We ünswerin we soraýa: "Eger men onuň adyna sadaka bersem, oňa sogaby barmy?" diýip Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemden sahaba soraýar. Onda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem "Hawa" diýip jogap berýär. Delil musulman doganlar açyk äşkär. We bu barada başga da sahih hadislerde kän gelýär. İbn Abdülber, İmam Nevewi, İbn Teymiyye, Allah hemmesine rahmet etsin, ýaly alimlerimiz bu barada icma bar diýär. Ýani ölüler üçin sadaka berseň, sogabynyň olara barýanlygyny alimler bir agyzdan kabul edýärler diýär. Ve musulman doganlar kim çıkıp sadaka berip sogabyny ölülere bağışlamak dogry däl diýse, şol kişi bidgatçydyr. Dogry ýoldan adan kişidir, akidasy bozuk adamdyr. O şu ýerde musulman doganlar belläp geçmeli möhüm zat bar. Ol hem musulman doganlar sadaka näme? Sadaka näme? We sadakany kime bermeli? Sadaka musulman doganlar fakira, miskine berilýär. Fakir diýip zekat berjek derejede baýlygy bolmayan kişi aýdylýar. Ýani gununy aýlaýa emma ýagdaýy pes. Miskin hiç pulu bolmayan kişi, maly mülkü bolmayan kişi. Biri fakir, biri miskin. Sadaka musulman doganlar fakira, miskine berilýär. Emma biziň içimizde musulman doganlar şu barada gaty ýalňyş düşünjeler bar. Halkymyzyň içinde köp kişi sadaka diýsem, näme gözüne gelýär? Şol ölüň ýygyna belli günlerde üşüp nahar bişirilse, şoňa sadaka diýip düşünýäs. Köpüýümizin kellämide sadaka diýilse şol gelýär. We bu hili üşmelenlere baýam gelýär, garybam gelýär, gapdalyna pul alyp Kur'an okuyan bidgatçy mollalaram bar. Başga da şeriata ters zatlar bar şu üşmelenlerde. We bu üşmelenlere musulman doganlar bir halkymyz öz içimizde sadaka diýsegem, islamy gora sadaka diýip bolanok. Islamy gora bu üşmelenler sadaka hasaplanok. Diýmek musulman doganlar sadaka berip sogabyny öle bağışlajak bolsak, sadaka düşünjämizi düzeltmeli. Ýoksa öz ýanyňdan ölüşün sadaka berýänmikäm diýersiň, ne ol sadaka bolar, ne öle, ne musulmanlara sogaby barar. Sadaka musulman doganlar fakira, miskine, ýani garip mätäji berilýär. Sadakanyň görnüşi kän? We sadaka berende musulman doganlar elinden gelliginden mätäji tapmaly. Şoňa hakykatdan hem mätäç adamy tapyp bermeli sadakany, kömegini. Hakykatdan hem şol kişi näme derdine derman boljak bolmaly. Şonda musulman doganlar sadakan sogaby köp bolar. Näçe sadakan sogaby köp bolsa, şonça öle hem peýdasy köp bolar. Mysal üçin şeýle bir mysal bereli. Adyna sadaka berjek bolýan kişi ataň ýa-da eneň diýeli, diýri bolsa, sen hem şolara musulman doganlar hödür kerem etmeli bolsaň, elinde bar bolany in gowzadyny hödür kerem edersiňmi ýa-da galan gaçanyny hödür kerem edersiňmi? Elbetde jogaby belli. Akyly bar adam öz ene atasyna elindäki bar zadynyň in gowsuny hödür kerem eder. Sogabyny ölülere bağışlamak üçin sadaka ýa-da
bir hayır iş edemizde in qowsuny, yani in sogaplysyny etmäge çalışmaly. Ay is çıkaraydyk da, molla çağıraydyk da diýip başdan sowma etmeler musulman dogunlar. Misal üçin suw sap, agzy kepap, gurap, bir damja suwa mätäç bolup ýatan adam gozaňyza getirin. Ölüleriň sogaby bolan mätäçligi şul suwa mätäç bolup ýatan adamdan has mätäçdir. Diýmek musulman dogunlar sogabyny bagşlamak üçin sadaka ýa-da haýr iş edemizde sogaplysyna ýapyşmaly. Misal üçin eklenji pes, maşgalan tap, bir halta unakda ýaplap gaý. 10 günnäp, 20 günnäp, belki bir aýlap şoň iýje kurşy bolýar, arkaňdan doga edip durýar. Oňa sen sadaka diýip aýtmaklyň şertemde. Ayna men sana sadaka getirdim zat diýip uly geplep adamlar kemsitmegem dogurda. Elbetde berde gaýdy ber. Niýetiňde niýet et, sadaka diýip sogabynam atamy enebekime bagşlajak bolsaň niýet et, şol ýeterli. Ýa-da tuwy, ýa-da ýag, şoňa mende şukurş boljaklady, Allah näme şoňa berde gaýdy. Ýa bolmasa goýun soýup, sogabyny bagşlasyn gelýär, al bir goýun soý, berde gaýdy şol mätäç maşgala, bir aýlap, 2 aýlap şolaň kurşy bolýar. Enen musulmanlygyny sogaply şol. Şeýle etmeli. Ýa-da başga bir misal, köp çağal maşgalalar bar. Okuw başlajak wagtlar şulara alada gaýgy bolýar. Depteri, galamy üstü başynda tutmaly. Ýa bolmasa gyş pasly gelýär, ädi almaly, gup almaly. Şol köp çağal maşgalalarda ýa-da ipes maşgalalarda alada bolýar. Şo hilmätäç maşgalany tap, okuwa gerek zatlaryny alyp ber, depter, galamny alyp ber, üstüni düzelt. Gyşda geýjek zatlaryny alyp ber. Ine şuda bir haýryň, sadakaň bir görnüşi musulman dogunlaryna şu hilek bir derde ýarayan zatlar ýapyşmaly biz sadaka haýr etjek bolsak. Kol sadaka adyny goýup durýar, garynda adamlar gelýär, oňa bir goýýan, ýa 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 onam ýenok. Bu bidgatçy molla gelýär, Kur'an okudum eden bolýar, oňa 5 manat berýän, şoňlan tamam bolýar. Is çykardyk, ay molla çağırdyk, okudyk, töwüretdik bolýar. Emma hakyky görnüşde, dogry görnüşde, has sogaply görnüşde biz hem musulman dogunlar köpüýmiz etjek bolandyk. Ýa bolmasa misal üçin namdar Guran bolan ustulan Afrikada guýaşdyryp bolýar. Iň sogaply zatlaryň biri. Şondan bir quş işlede şo guýdan garynja gelip şondan işlede musulman dogunlar şoň sogaby bar. Ýa bolmasa din ugrunda okap gören talip, hafızlyk okap gören talip namdar bolsa, şoň çykdyjylaryny garşylasaň musulman dogunlar uly sogap. Belki sen özüň äger hafyz bolup bilmersiň, emma sen mümkinçiligin bar bolsa bir hafyzyň ýetişmegine sebäp bolup bilersiň. Ana şoň çykdyjylaryny garşylap musulman dogunlar şoň sogabyny öllere bagşlap bilersiň. Bu da bir haýryň bir görnüşi. Ýa bolmasa mescit gurulşygyna kömek etmek. Birje kerpiç alyp goýsaň musulman dogunlar şol mescit aýakda durduğu müddetçe sogap gelip durjak. Kimiň adyna şory bagşlan bolsaň şoň sogaby. Diýmek musulman dogunlar sadakany hakyky mätäje bermeli. Etjek haýr işini hakyky derde ýarajak haýr sogaby etmeli. Şonda musulman dogunlar sadakan we haýr işini sogaby hasyl bolar, bu öllere de näme peýdasy bolar. Alhamdulillahi rabbil alamin.